Salam, hormatly yurtdaşlar. Bugün 8-nji mart. Bütün dünýäde ene şuň gelin gyýlaryň bayramçylygy bellenýär şol sany biziň Türkmenistanda da däp bolşýaly. Men bilýän şu SSR zamanyndan bäri her ýyl 8-nji martda bellenýärdi. Soň ýasyň döwrüne bir ýatyran ýaletler soň ýene de galdyrdylar. Gara 8-nji mart biziň ýanarlymyzyň bayram güni. Bir elbette bir bu tarihi gatyly onu açan döwrede şu bayramçylyk näçe ýylmyndan uzal onu umyda kardeşimiz öz çykyşyny aýdyp berdi. Şu taýdan görüp eşitip bilersiňiz, men uzaga çekdirmeýin. Diýjek bolýan zatym ene Türkmeniň zanany, ýagny biziň aslymyz aňyrsy oguzdan gelýän millet şol biziň zanalymyz saklap galypdyr öz genetik koduny, ganyny. Asırlar geçse de şol biziň zanalymyzyň aňyna galypdyr. Watanyň goralçysy bolmak, watanyň goralçy ogullary dogurmak, şolary terbiýelemek, eger uruş bardy gelýär çyksa erleri dogurlary bilen erkek dogurlaryny bile deň durup düşmana garşy göreşmek, söwüşmek, gylyçlaşmak ene biziň oguz zanalymyza mahsus bolan häsiýetleriň biri. Ene bugün 8-nji mart güni biz elmedamyn bellep gelýär. Sowet zamanynda da ýurtyň daşynda da içinde de ýöne şo ýylla bir gün zanallara berilipdir diýse bizem şo gün şolary özümiz gowy kızjak bolup gülalanmalýas ýa-ni oduq şolar beýanlarmak üçin egine şykmy näme bolýa bir gün geçýär galan 365 günem soň erkekleriň bayramı diýilen düşünje bar Türkmenistan. Onu aýtmak gerek şuň. Men şolar ýaly beýadalatlygy men oglulukdan bir hili garşy çykýardym. Sebäp önemsiň diňe men ejeleňi aýarlaganyň günni bir ýylla bir gezek bellemer şuň aýdy bir 5 gezek belleseňim adyp öz düşünjem martda çağa düşünjem. Ýöne ol beýle dälik onuň soň bir gün bilemek mundan bir 55 ýyllar mundan owul bolmaly, belki 60 ýylym geçen rüýane ýa mektebe gatnap ýördim. Şonda Tokmak diýip jurnal bardy Türkmenistanda. Şo taýda bir ýeme çykypdyr, makala şol aýal gyýlary ýaňsylan bemedýän şol erkekleri, pöwhe erkekleri emedip ýaňsylap bir goşu ýazylypdyr da şo taýda 4 setr. Şol men aňymda galypdyr şu güne çelle eger mümkin bolsa ursat berseňiz şonu okap berin ýatdym. Şonda şol kolhoz başlyk bar, brigadirler bar, üýşüp ellerini gowuşup karikaturada gülüşüp durlar. Ondan o aýallarym o taýda genrilerin paxta meýdanyna paxta ýygyp berýär, kellesini galdyrman. Indi oň aşagynda da 4 setr bar. Şonda ýazylgy 8-nji mart aýallar azat, goý olar işletiller, biz bolaýlyň şat. Ene şo döwrüň erkekleriniň kellesine bar pikir. Ýanalary işlesin, biz şat bolaýlyň diýdi. Ene bir gün nähilem bolsa şolary bir ýeňil paý sowgat bilen gowun naglar galan 365 günem erkekler güni bolýar. Ýöne aslynda beýle däl, durmuş subut edýär, ilmim ýam subut etdi meni. Çağany terbiýelenim, çağan adam edýänim ejeti. Şu ejeti näçe bilimli bolsa, ilmli bolsa, dünýä garaýşy giň bolsa, bir boljak geljekden ýa durmuşdan başy çykýan zenan bolsa, diýmek şoň çağasyn şu öz derejesini ýa şondan ýokary derejede ösüp besýärdi. Sebäp islenlik eje öz çağasyny, ene öz çağasynyň ilmli, bilimli ýa özünden ökde bolmagyny isleýär. Tapawdy ýok, ol haly okamaly bolsun, ýa-ni palas okamaly bolsun, ýa öý işi, ýa el işi, tikinçilik näme bolsa şol oglanlara ene şol ýa-ni erkek kişiliň etmeli işleri, borçlary, haklary, hukuklary nädip özüni tertipli alyp barmaly, terbiýeli şu zatlary öýde çağa terbiýany berýän eje kakayada dädedär. Sebäp erkek kişiliň esasy ýemesi işi şol maşgal üçin gazanç etmek, pul getirmek,
onsoň bolly gutardy, şo bilen jemlenýär ýa käme hay kuşadyp ýa-da golak çekkesine haýdan näme ona eden aktyp haýbatly hemleli görülenmek ýa-da hereket etmek biziň türkmenlerimizde mahsus häsiýet. Ol şu bilen bar, onuň boýuna almak gerek. Ýöne şu ýagdaýda da biziň denallarymyz öz çağalaryna yeterlik derejede bolmasa-da ýöne şulary howpdan hatardan gorap başardygyndan şo dünýä garaýşyny giňertmek üçin kän alada ýa jebir çepa çeken denallarymyz bar. Bir ýeme durmuşda görülip gelýän zat bizim şu geçen 10 ýyllyklyň dowamyny görüp otyr, şu ýurdun içinde diktatura nähir zamun bolsa da ýurdun içinde iş bolmasa da bir bolalyn durmuş bolmasa da ene ata öz çağasyny ýurdun daşyny okatmak üçin ellen gelmediginden kardalyp çağalaryny okuw uratdylar. Şol çağan bir ilmli bilimli bolsun diýip. Ene olam biziň gelin gyýdlamyzyň ýa enelerimiziň gahrmançylygynyň bir görnüşi bolupdyr. Ene şuň kogun bir erkek kişiler ýurtda bolup geçýän zatlara bir çyn ýüregimiz bilen ýapyşamdak ýa düşünemdak ýa şonu islamdak bir sowuk salat seredýär, emma denallar öz ýüregi bilen duýup durda. Sebäp ene ýüregi duýgur bolýar ýurtdaşlar. Sebäp ol ene diýilen obrazlaryny aýtsak men elmedam şonu gaýtalap otyn. Ene ol öz höwürtkesiniň eýesi. Şo höwürtkanyň ýykylmagyny islänak, şol duýup dur. Şo höwürtke ýykylsa perzentleri öýsüz öwdarsyz galjak. Obrazlaryny aýdamda. Ene biziň hemmemiň ýurtsyz galyp otyr. Ene şonun ilkinji nowatda duýýan ene ýüregi bilen duýýan aladalanýan pikir edýän şu ýalňyşlyklary ýa jenaýatlary düzeltmekçi bolup ymtylýan ilkinji nowatda biziň gelin gyýdlamy. Ony men elmedamym aýdyp gelýän şu ýene-de bir gezek ýatladýan. Şoň üçin biz erkekler, denallar biz siziň öňüňizde borçly başaryat, sag bolun, şu barlygyňyz üçin bu dünýede edip oturan işleriňiz üçin, gelecekki döwletimiz üçin, täze Türkmenistany gurmak üçin çekýän ähli zähmetiniziň soňy ereknedi bolsun, şonun siz hökman görmeli ýurdun içinde öz maşgalaňyzyň arasyny, aktyk çowluklaryň arasyny ýaşap ömrüňizi şatlykly ötürmeňizi isleýän. Ştaýda aýtmaly zatlarym barken, aýtmaly zat ýöne gysgaldyrak aýtjak bolaýyn. Şu geçýän şu allym berdimli şol bizde söwüş diýip atlandyrsagam boljak, göreş diýip atlandyrsagam boljak, uruş diýip atlandyrsagam gelişmän durmar. O aňyrky häkimeti basyp alan jenaýatkar terror topar bilen barlyşyksyz göreşýän denallarymyz gatken. Şoňa mysal edip men öz guruju mejlisimizden Guruju mejlisiň içinde günnelik gatnaşyp duran, soňra dürli saýtlarymyzda, habar beriş kanallarymyzda günnelik çykyş edip oturan denallarymyz bar. Milli halk halasys komitetiň hataryna durarlar. Ene şolar men şuň ýadyma düşeni birin azap geçsek bolan, ýöne ýadyma düşmedikleri üçin bagyşlarsyňyz kardeşler. Ene ilkinji nowatda mejlis agdalary Oğul Nur hanym bar, ene onuň Umida hanym bar, Aýjahan hanym bar, Bahar hanym bar, Hayat hanym bar, Aýşegül hanym bar, Melike hanym bar, Leyla hanym bar. Ene görýän şu köpelik gidip barýar, ene ýurdun içinde Miwegül kardeşim bar, Miwegül hanym, ene başga da bar, ýurdun içinde Milli Halatys Komitetiň agdasy bolup oturarlar. Ýöne olan adyny men şuny tutup bilemek, ýöne aýdýan şu denallarym daşyndan bize biziň Merdan Muhammedow tutulan wagty gaty uly kömek we hemaýet eden ýurtdaşymyz, watandaşymyz, men uzakdan bäri gatnaşyp beren denalym Çemenöre bar. Özüne gaýdygy göreşi bilen subut etdi näçe edek Amerikada biziň Oğul Nur hanymyz bilen belelikde çykyş edip adamlaryň basylan tutulan oğullaryň wekililen adamlaryň hakyky üçin dini göreşip ber. Onu özüňiz görürsüňiz bilýäňiz.
Mundan başga da bizim gurumamyzdan daşgary öz başda hereket etip oturan gurumalar bar. Şolaryň içinde ene insan hukuklaryny goramak barada döredilen guruma bar. 16-njy ýylda döredilen we Çehiýada Praga şäherinde ene görýänsiňiz elmedam ekranlarda bar. Ene Yulia, Yelena, Diana Serebrennik, Julian gyýdy ene soňra taýda wagt ady dilimiň ucuna Sofia Karidova ene şu 4 zanan elden gelen edip ene Türkmenistanyň halkynyň hak hukugyny dik durup ene islenlik halkara forumlarda duşuklarda gowrap gelýär. Ene bulara da men uly minnetdarlygymy bildirýän, o sag bolsun aýdasym gelýär, o gör edip oturan işlerini, göreşlerini üstünlükler arzuw etdim. Mandanam daşgaryn kän ine ýeme bir denarlar sesini emme çykyş edip goşgy ugradan ýurdun içinde şol onuň konkursda ýeňiji bolan gyýyt gelilemiz bar. Bulara mak görekden gutlaýan ýene de soň bir taga Türkmenistanyň aýal gyýylarynyň arkalaşygyna agza bolup duran denarlaryň içinde men bir bilýänim meni Cennet hanym bar. Onu hem men öz adymdan gutlaýan şu bayramçylyk gelin gyýylar siziň bayramçylygyňyz şu edilýän işlerde watan üçin, ýurt üçin, halk üçin edilýän işlerde siziň goşandyňyz erkeklerden kän bolmasa addalar, şonu bilip goýun. Biz size gowanyýas, buýsanýas hem de ak görekden gutlaýar. Diňe men bir öz adymdan däl, ene maýkamda dur, ene biziň kemine kardeşimiz ya Merdan Muhammed diýen oň adyndan gutlamaga men hakkym bar. Siziň hemmäňizine 8-nji mart bilen keminämiziň adyndan gyzyny gutlaýan. Ýene de Taparagan adyndan gutlap bilerin. Bilemek ol bugun ekrany çykyp bilermi ýokmy ol ýollak adym. Şoň üçin Taparagan adyndan kabul edin erkek kişileriň gutlagyny hemme ýanky goruju mejlisi Milli Halat Ediş Komitetde agza bolup duran erkek kişilerimiziň adyndan hemmäňizi gyzgyn gutlaýan denarlar. Ömrüňiz uzak bolsun. Şahatlykly durmuşda watanymyzda gülüp oýnap ýaşamak, halkymyzy belentden belent üstünliklere alyp gitmek hemmämize meýesser etsin. Siziň tagallaryňyz bilen bu işler berjaýyn bolar we hasyl bolar. Men onu bilip otyryn. Şoň üçin beýliňiz ber guşan denarlar, siz biziň baýdagymyzsyňyz, siz öňde erkeklerini siziň gapdalyňyzda ýa ýygyňyzda tirkelip gelir, ýa bir ýerde öňde geçerini, olara meni namysa galmaly ýer geldi. Erkek kişilerimiz bu kulup ýatsa olam gelşiksiz bor. Ýöne şuň kun siziň bayramyňyz, menne şuň size petdelep gül bermäge ýagdaýym ýok. Ýöne sizi Ullakan giyin yürek açık kucak bilen size ullakan arzular edýän siz biziň hem depämiziň täjisiňiz hem halkymyzyň gelecekki nesilleriň hemmejiginiň gözbaşy siz ene sizsiňiz. Şonu şuň kun siziň öňüňizde başaýyp elan edýän sag bolun barlygyňyz üçin täze Türkmenistany gurmak üçin hemmämiz el ele berip diňe öňe sag bolun. Şuň kun bayramçylygy gowy edip belläň öňüňizde erkek kişiler, dostlar, ýarlar, kardeşler sizem ellen gelen ýanky kömeňizmi ýa aşhanadan ahar bişirýärmi ýa başga sowgatlar edýäňizmi gaýrat edin. Şuň kun denarlarymyz begen saçyny ýaýyp ýaşadyn. Sag bolun, saglykda görşeliň, hemmäňiziň öýüňizde saglyk ýurtdaşlar, denarlar, ýurduň içindekilerim hemmäňiziň bayramyňyz gutly mübarek bolsun. Sag bolsun.